Bärräkde Ebu Hanifaň şägirtleriniň döwreklerinde Hazreti Fuzaýl ibn Aýaz ýaly galtamanmyşdyk 40 öwlüýäň biri bolupdyr. Oň gürrüňini ozal-da aýtdym, soňram ýene bir gün açyklap aýdaryn. Fuzaýl ibn Aýaz ýaly jowanmyş, galtamanmyş, toba edipdir, hemmelerini razy edipdir. Kunna naudduhu minel ebdal, Ebu Hanifäň şägirtleri aýtýar, 40 weliň biri diýip aýdardyk şony diýip aýdýarlar. Ýene bir döwür bar, ömri tamam bolupdyr. Şu nesihaty eşidýär hamana, şu mahalyň gürrüňi. Eý, jan Hudaý, men ýalňyşdym diýýär, Hudaý tobasyny kabul etjek. Oňam ýöne bir ýaş oglan hamana diýýärdi, hä, onda men-de öljek bolamda şeýdaryn-da. Men-de ulalamda şeýdaryn. Indi şeýtanyň bahanasy diýýänim, ýalňyşlygy açyklap aýdaryn diýýän. Şeýtan derrew muň agzyna berýär şijirek Hudaýyň rahmatyndan agzalan gürrüňi şeýtan derrew şo ýol bilen aldaýar. Okyp bereýin. Et-teswif jundun min junudi iblis faqad ahlaka halkan kesiran. Aý içdi toba edersiň, ulalaňda toba edersiň diýip kän adamlar tobasyz dünýeden geçirdi diýipdir. Aý içdi ulalaň Hudaý kerimdir, ulalaňda toba edersiň diýip. Näme diýip? Şaýat içdi şu mahaldan-da biderek adam bolsun diýip. Näbilýä şaýat bir ýaman ýoldaş muny azdyryp gitsin. Näbilýä ýüregi mundan gatysyn. Näbilýä şaýat ertir bir başyna iş düşsün, kellesini gaşymana eli ýetmesin. Irden tezmin edipdir ertisini. Şaýat ertir başyna bir musybat ýetişsin, yzyn-öňün gözlemäne ýetişmesin, näbilýän. Şaýat ertir bir merizçilige düşsün, hiç zada ýaramasyn. Ýa bir meriz gözlemeli bolsun. Dogrudyr meriz gözlemek merizçilik Allaň sowgadydyr. Ybadata ýaramasa näme? Sag wagtynda etmedi, o meriz wagtynda-da ýaramasa. Ýa garryýanda ýaramasa. Şaýat-da oňa ýetmäni ýere girsin. Oň tezmini, oň zamanaty ýerde onda. Şeýtan bu zatlary ýada salmaýar-da. Aý onda men-de ulalamda şu jürek toba edarin diýýär. Şu ulalamda toba edarin diýse-ä, men ulalamda toba etjek däl diýdigi-dä şo. Ýa men Araz aý, Remezan mübärek aý bir iş etjek diýse, ýöne şeýtan şoň agzyna owadallap aýtýar. Men Remezan aý şol işi etjek däl diýdigi-dä şo. Men ymtihanatym geçse men Hudaýyň ýoluna girjek diýse, indi wagt berdi-de oňa araplar teswif diýýär, işdi ederin, soňram ederin diýdigi. Soňram şol işi etjek däl diýdigi-de. Ýöne döwregini aldaýar, belki özüni aldap gowy kepleýär. Ýogsa Hudaýyň rahmaty kän. Kime şeşşi mahalyň gürrüňi. Bir ýaşuly şu kepi eşitse, Allaň gapysy açyk diýip aýtmaly şoňa. Iman bilen ötjek bol diýmeli. Ýaňy deslapky gürrüň şondan çürim aýdypdym-da, Soltan Mahmudy Gaznewi Ebul Hasene Harkanyýa sataşanda, Akybet et Mahmud bar. Iman bilen ötediň dünýeden diýip. Iman menen ötediň dünýeden diýipdir. Iman menen ötediň dünýeden diýipdir. Allah Taala hemmämizi iman baýlygy bilen dünýeden ötmek nesip etsin.